Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasy Türkmenistany aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hatyryna täzeden goşmaly diýär. Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasy Türkmenistanyň din azatlygynyň ýagdaýyna pes baha berdi. Halkara din azatlygy boýunça komissiýa 2019-njy ýyl üçin dünýädäki din azatlygynyň ýagdaýyny öwrenip ýaýradan ýyllyk hasabatyny Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentine beýleki käbir ýurtlar bilen bir hatarda Türkmenistany ýene-de bu ugurda aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hatyryna goşmagy maslahat berdi. Mundan ozal 2018-nji ýylyň noýabr aýynda da Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Birma, Hytaý, Eritreýa, Eýran, Demirgazyk Koreýa, Pakistan, Sudan, Saudy Arabistany we Täjikistan bilen bir hatarda Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hatyryna goşupdy. Täze hasabatda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýurtda din azatlyklaryna kepil geçýäni aýdylyp, muňa garamazdan Türkmen kanunçylygyny bu azatlyklaryň çäklendirilýändigine üntü çekilýär. Türkmenistanyň Adalet Ministrligine hasaba duran dini jemaatlar her 3 ýylda bir gezek täzeden bellige alınmaly. Hasabat Türkmen hökümetiniň maglumatlaryna salgylanyp 2018-nji ýylyň ýanwar aýyna çenli Türkmenistanyny 103 sünni, 5 şai, 12 prawaslaw hristiýan we başga da 11 jemi 131 dini gurumanyň resmi taýdan hasabda duranlygyny belleýär. Soňky hasabata görä Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dini liderleriň we dine uýan beýleki adamlaryň Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli gizlin polisiýa bilen ýakyn hyzmatdaşlyk etmeklerini talap edýär. Soňky ýyllarda musulmanlar, protestanlar we Ýegowanyň şaýatlary dini ynançlary we hereketleri sebäpli saklany, tutsuk edildi. Olary jerime töredildi ýa-da içerki sürgünlüğe höküm edildi diýip hasabatda aýdylýar. Siyasi tutsuklar şol sany dini ynançlary sebäpli tutsuk edileleriň käbirleri döwlet türmelerine ýitirim bolýar. Köplenç häkimiýetler olaryň ölenligini tutsuklar uzak wagtlap daşky dünýäden üzgünlükde saklanandan soň ma'lum edýärler. Ýitirim bolanlaryň köpüsiniň Garagum çölündäki owudan depe resmi ady bilen anata bölmek iki türmesine saklanýanlygyny ynanylýar diýip hasabatda bellenilýär. Maglumata görä häkimiýetler ýitirim edilen tutsuklaryň jesetlerini 2016-njy ýyldan başlap olaryň howsarlaryna berip başlady. Şeýlede 2018-nji ýylyň iýun aýyndan başlap hökümet owudan depede giten belli tutsuklaryň şol sany islam ekstremizmini aýyplanan az sany tutsugyň maşgaly agzalaryna olary baryp görmäge çäkli görnüşde ruhsat berdi. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň resmiýetleri häzirki wagtda Birleşen Ştatlarda ýaşaýan Türk islam din ruhanysy Fethullah Güleniň hereketi bilen ilteşikli. Türkmen mektepleriniň uçurumlaryndan ozalky muallimlerinden we biznesmenlerden ibaret 150'den gowrak adamy tutsuk etdi. 2017-nji ýylyň fevral aýynda tutsuk edilenlerden 18 adamy ady agzalmaýan terrorçy topary degişli bolmakda günä bildirilip, olar 12-25 ýyl aralygyna türme tutsuklygyna höküm edildi diýilip Birleşen Ştatlaryň din azatlygy boýunça çap eden soňky hasabatyna aýdylýar. Onda Birleşen Milletler Guramasynyň eden ýetdilikli tutsuk etmeler boýunça iş toporunyň 2017-nji ýylyň dekabryna agzalýan 18 iş boýunça eden ýetdilikli höküm çykarlandygyny anyklandygyna üntü çekilýär. Hasabatda Türkmenistanyň protestanlaryň we Ýegowanyň şaýatlarynyň hemde beýleki dini jemaatlaryň öz dini ynançlaryny berja etmekde duçar bolýan kynçylyklary barada giňişleýin maglumat berilýär. Olaryň hatyryny häkimiýetleriň sakkal goýup beren 40 ýaşyna ýetmedik erkekleriň sakkallaryny mejburi Siriýanlyklaryna üntü çekilýär. Türkmenistan 2014, 2016, 2017 we 2018-nji ýyllarda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti tarapyndan dini azatlyklary boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyna girizildi. Munyň bilen baglylykda Birleşen Ştatlary nähili çäreleri gördü. Birma, Demirgazyk Koreýa, Hytaý, Eýran ýaly ýurtlary garşy munyň bilen baglylykda girilen sanksiýalar 2018-nji ýylda da öz güýjüne saklanyp galyndy. Ýöne Birleşen Ştatlaryň möhüm milli bähbiyetleriniň talaplaryna esaslanylyp Türkmenistan, Täjikistan, Pakistan we Saudy Arabistanyna egilşik edildi.